Canım, mun saňalym. Bugün tanışanymyza 3 ýyl bolupdy. Vay bu näme? Birlen komplekt mi, telefon mi, gowsawgat nädi? İlki açyp gör. Göwnüňe ýarar belki. İşimize bir işgärme satýan eken. Garaşaryna berdi. Benim saňa möhüm diýip alaýdym. Anne? Bu näme? Görüň okmy? Galaňy sal. Arada işegdeňde üşeýän ýerim üçin aldym. Sen näme maňa şunlay gördüňmi? Men näme gardaýdamy? Düşünmedim. Munyň nämesin halamadym? Arzanlygyny? Dogrusyny aýtsam, mara senden başga da garaşdym. Gaty görmegeli hiç gidip saýlap bilemok. Şu wagt üçin men haýran eden sowgat getirip görmedim. Saýlap bilemok şeýdemi? Sowa saýlap bilemok. Men şonu ödeme serdim. Iňmäkisi şu wagta. Saýlap bilemok, ona bilemok. Ýönes safi. Sen üçin saýlap aldım. Näme? Ama ne özme nesibesin. Ağımı tele oğlum. Salamu aleyküm Ece. Näme götürüp diyorsun? Ağamlardan gelýär. Gelejekde kızgınçak mantı pişiripdir. Damagymdan geçmedi. Saňa aýda aýdym. Ay Ecemcan, mantiyesin neden nereden bildin? Ejeleň ýüregi duýýar oğlum. Vay oğlum, dışarpıňa otanlygyny. Bu saň Ece. Vay, kaçandan beri şarpıňa rullukdym. Hakykatdanam maňa ver. Owa, şundanam saňa. Ýatymdan çykmandyr da oğlum. Näme? Ejen doglamaňa gowdalypdyň da, ýerden näme diýip soraýarmy? Bugün senin Eren sowgatyň gathaladym. Gerekediň attym. Aganda galynja çeşke sowgat etdi. Sen montaşa, ondan maşa gowsawgat bolarmy? wagt meniň sadece Ece. Adam wagt bolsa da şunça begendiň ha. Senden başgalar üçin uly kiçiligi, gymmat arzanlygy ylykdy. Ýöne sen üçin kiçijik sowgat bolsa eken, seniň özüňde uly görnýän eken. Geliyor. Aleykümselam. Doğrusu inşallah olacak. Güzel. Şukurluk hemmeti yetişimler öyle. Dikkat böyle. Hemmeti yetişimler öyle. Yani. Babacığım ayt. Kim sorak gelse karına pul verýän, özünde ýok bolsa tapýan, ondan alyp berýän, insan pulmyza senin karına berýän. Bize möýlenmeli, iş bolmaly, göçmeli, maşina almaly. Siýemja, hiçem gaharlanma. Her bir edýän sowagyň ýyzyna ullukan Allah Taala rahmeti bardyr. Bir gapyňdan mätä çop geldimi? Hökman suratda baharyndan ýogyň etdänim berginjigi. Sebäbi bu dünýä yalançy dünýä. Allah sana rahmetini nirden geçilecek belli değil. Şoň üçin oňardyňdan, başaranyňdan, diýip menden sana maslahat kim bolsun insan adama hökman suratda kömek etdim bolýam diýip pul berdim diýme. Puluň her bir hümmetini Allah Taala öwrüne bolýar. Men sana harz bermäne pulum ýok diýär. Men sana janym bolýar. Kim bu pul berdi? Boşa, kardeş aytmıyor. Sen dostum, hiç ilkeletine çiş yok. Näme diýdin doktor? Men şu kulaklarym eşitýän zatlar dogrymy doktor? Doğru. Ey Allah'ım! Kudretine dönün Allah'ım! Ine bana keramet diýerler. Allah'ım!
Men dostum sappa diýen doktor, derrol dostum degendireýin doktor. Sağ ol doktor. Minnettar doktor. Köp sağ olun doktor.